Allah tebarek we taala Rabbimiz Kuranda şuny aýdypdyr. Wal takum minkum ummetun. Zerur sizden bir jamaati bolmaly ki yed'une ilel hayr. Haýyrdan ýaňa çagyrsyn. Haýyr näme indi şo? Haýyrdan ýaňa çagyrsyn diýip. Haýyr diýenler Pygamber Hudaý sam aýdypdyr. Haýyr diýenleri Mariful Kuranda 3-nji jildinde İbn Kesir rahmetullahi aleyh getiripdir. Haýyr diýenleri ittibaul Kuran we sünneti diýipdir. Wal takum minkum ummetun sizden hepin bir jamaati bolmaly yed'une ilel hayr. Haýra garşy çagyrsyn. Haýyr näme indi? Ittibaý Kuran, Kurana görä ýaşamaklyga çagyrsyn we meň sünnetime garşy çagyrsyn diýipdir. Biz indi her kimi ki şuňa meňzeş menberde, jumgaň menberinde eger halafy Kurandan garşy çagyrýan bolsa, halafy sünnete garşy çagyrýan bolsa, şony yed'une ilel hayr däl ýani. Yed'une ilel şer bolup düşýär. Yed'une ilel şer bolup düşýär. Haýra garşy çagyran akla. Bir adam men Kurana görä boljak diýse, zerur dört zada görä bolmaly bolýar. Allah Teala etiýu Allah diýipdir. Allah görä bolmaly. We etiýu Rasul pygambere görä bolmaly. We ulul emr fukahalar bar. Mujtehidinler bar, şularyň aýdanyna görä bolmaly. 115-nji aýat sure Nisa baryp okysaň, Allah Teala şo tada we yettebi gaýre sebil mu'minin ummaty islamyň da ýerine düşmeli diýipdir. Ummaty islamda bir zatda bir ejma bolur şoň üstüne. Ejmai meseleler bar. Ki şu zatlar hakynda ummatyň tertibinden çykmaly dädir. Çykýan barmy? Ha biziň aramyzda çykýan bar. Tarawa 8 rekat diýip bererler bar biziň aramyzda. Ejma ummat bolugly. Eger Kuranyň ýerine düşjek bolsaň, ummatyň ejmandan çykmaly dädir. Üç talagy bir talak hesap edip bererler bar. Sünneti bärki wagtda okydyň, okymadyň parhy ýok diýip bererler bar. Şu bir sürü adamlar bar, keşi pygamberiň täjini goýup başynda, dogry pygamber sünnetine ters, ejma ummata ters bir zada, bir zada dawat berýärler. Şolara gaty habardar bolmaklyk gerek. Ondan sonra Şeýle bir jemaat bolmaklyk gerek, ýöne gürrüň şuň üstüne, şu jemaatyň içine girjek bolsak, biz zerur terbiýet tapmaly musulman dogan. Şon eger sen dawat tebligiňi, aýtmak diýmekligiňi owadan suratynda enjam wezipe edip bilmeseň, näme etýärsiň? Sen iş haraplaýarsyň. Şu nagada nowjawan oglanlar bolýar, jawan oglanlar bolýar, hop, namazy börük bilen okamak näme? Mustahap. Bir wagtda howlukmaçlyk bolupdyr, börük ýokmuş ýanynda. Ýadyndan çykypdyr. Onsoň şony kellesine goýmaýar. Görseň metjidiň azançysy, metjidiň sofysy bilansbet. Görseň şo bilen şeýle bir berhurt etýärler, engar ki bar, hem islam bar, farz terk eden ýaly. Tüýjülik bilen aýtmaklyk, gawulyk bilen aýtmaklygy öwrenmeklik gerek. Bir wagt bolýar sen gaharyň gelýär bir zat, gaharyň gelip dur. Hatda ogluň şoňa bolsun. Şo gaharyň gelip dur haketlemelilerden. Şony haraplaýar, gaharyň gelip dur. Bir bir sagady, iki sagady bir muna wagt ýetsin. Şe ondan sonra aýtsaň inşallah taala gawulyk suratynda, gaw suratynda inşallah ýerine ýetirer. Fezekkir innema ente muzekkir leste aleyhim bi musaytir. Sen olara musallat däl, sen ejbar edip olary ýola getirip bilmeýäň. Illa men tawalla we kefer ha. Sen dawat tebliğ et, bir adam enke ýüze vursa, inkar etse, fe yuaddibuhullahul azabel ekber. Inälekem Allah Taala olakan azap berjek diýipdir. Şu dünýede Hudaý Taala azap berýär. Ta adamlar öwürsin diýip, eger bir adam düşünip ony ýöne. Inne ileýna iýabahum Allah Taala biýşek şolaň öwürip gelmekligi bize Allaha garşy. Ondan sonra näme? Inne aleýna hisabahum şolaň hesap kitaplary da biziň boýumyzda diýýär. Allah tebaraka taala hemmämize towfik bersin.